بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مسلمان doğanımız tarawanı çalt okuyalar, şol doğru mu deyip soraptır. Başka bir musulman doğanımızam tarawada hatm etmek sünnet mi deyip soraptır. Yani hatm demek musulman doğanlar başından sonuna çenni Kur'an-ı Kerim okap çıkmak. Tarawada hatm etmek sünnet mi deyipdir. Birinci soruň jogaby musulman doğanlar hiç bir namazy çalt kılmak bolmaya. Namazın kıyamına, rukusuna, secdesine dikkat etmeli. Doğru we gyssanman berja etmeli. Qiraatı yani Kur'an okamyzda gyssanman okamaly. Rukuda we secdede aýtmaly. Zikirleri gyssanman we dogry aýtmalylar. Namazy musulman doğanlar gyssanyp çalt okaýanlar ýalňyş hereket edýärler. Hususan tarawada käbir imamlar edil arkasından düşman kowalanýarlyk namaz kılýarlar. Bular ýalňyş hereket edýärler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin okudan sahabalan okan tarawasynyň tersine hereket edýärler. Hiç bir namazy gyssanyp kılmak bolmaýar musulman doğanlar. Buhari we Muslimde gelýär, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem mescidde oturýarka bir adam gelýärde, rukusuna we secdesine, kıyamyna dikkat etmän çalt namaz kılýar. Şonda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bul uzun hadis men gaýs aldyp aýdýan, şol kişi diýýär çagyryp, "Irji' fasalli fa innaka lam tusalli." Ýygyna gaýt, gitdi namazyny täzen kıl, sen namaz kılmadyň diýär. Şonuň üçin musulman doğanlar namaz kılamyzda kıyamyna, rukusuna, secdesine dikkat etmeli, dogry berja etmeli, Kur'any dogry okamaly, gyssanman okamaly, we ruku we secdede aýtmaly, zikirlerimizi gyssanman dogry we dogry aýtmaly. Ikinji sorak tarawada hatm etmek sünnetmi diýip sorany. Öňkü tarawa baradaky derslerimizde aýtdyk. Musulman doğanlar ýene ýatlatma hökümini aýdyp geçeliň. Tarawa namazy jemaat bilen mesjidde 20 rekat kılmak zenan we erkeklere muakked sünnetdir. We tarawa namazda bir gezek Kur'an-ı Kerim'i hatm etmek sünnetdir musulman doğanlar. Hatta Hanefi mezhebimizin kitaplarına aýdylýar, jemaat ýaltalyk edýänligi üçin hatmy terk edilmez diýär. We Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarawa we giýje namazy kılanyny uzun kılıpdyr. Buhari we Muslimde gelýär, Aýşe enemizden Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin Ramazan aýyna nähil namaz kılýanlygyny soraýarlar. Şonda şol hadisiň içinde Aýşe enemiz şeýle diýär: "Fela tes'el an husnihinna ve tulihinna." Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kılan namazynyň awadanlygyny, yani qiraatynyň awadanlygyny, uzunlygyny sen sorama diýär. Yani Peygamberimizin uzun awadan Kur'an okap kılýanlygyny Aýşe enemiz habar berýär. Sahabalaram radiyallahu anhum tarawa kılanlaryna musulman doğanlar uzun kılıpdyrlar. Mysal üçin İmam Malik'in Muwatta'synda gelýär, sahabalar radiyallahu anhum Ömer radiyallahu anh'ın wagtynda tarawa kılışlary barada gurrun berýärler we qari yüzlerce ayet okardı diye. Hatta kıyamın, kıraatın uzunluğundan kâbirlerimiz hasalara yaplanyp durardyk diýerler. Demek musulman doğanlar ibadetlere, ahireye dişine gezek gelenine gayratlı bolmaly. Gynansak da pany dünýäň işlerine gezek gelenine biz gowsuna etjek bolup durjaşýas. Emma ibadeta, soga işe gezek gelenine iň pesini saýlajak bolýas. Bu ihlasly takwa musulmana gelişmeýär. Dünýämize gezek gelenine de gowsuna ýapşalyň musulman doğanlar, ahiret işine gezek gelenine de gowsuna sogaplysyndan amal etmek üçin gayrat edeliň. Bir diýmek mümkin, tarawany uzun kılsalar, bilim agyrýar, aýagym tutanok ýa-da başga hassalygym bar diýmek mümkin. Eger şu hili üzrüň bolsa, musulman doğan tarawany oturup kılıp bolýandyr. We musulman doğanlarymyza ýatlatma höküminde Ibn el-Jawzi rahimahullah'ın şu sözü bilen bu soragy jogabymyzy tamamlalyň. Ibn el-Jawzi rahimahullah diýär: "Tallahi law qila li ahli al-quburi tamannaw latamannaw yawman min Ramazan." Ibn el-Jawzi rahimahullah diýär, Allah kasam bolsun, kabrda yatanlara isleýiňize aýdyň diýilsedi, Ramazanyň birje gününe bolaýsa diýip arzu ederdiler, islerdiler diýär. Çünki Ramazanyň birje gününe edilen sowap amallar beýleki wagtda edilen amallardan esse sowap kan musulman doğanlar. Demek musulman doğanlar Ramazan aýynyň her salymynyň gadryny bileliň, zikir bilen, ibadet bilen, sadaka berip, Kur'an okap, salih amal bilen geçireliň. Elhamdülillahi rabbil alamin.